Salam, hormatly watandaşlar. Bugünkü söhbetdeşligimizi gysga ýöne hoş habar bilen başlamakçy. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň New York şäherine şuun Türkmenistanly watandaşlarymyz oýla çaryny hem Zara doganymyzyň ýol başçylygyny ulokan miting gurnarly. Şol mitinge diňe bir Türkmenistanly watandaşlarymyz däl, beýleki döwletleriň adamlary hem gatnaşdylar. Jemi mitinge gatnaşanlaryň adam sany 50 adama baryp ýetdi diýip maňa habar berdiler. Indi bärde esasy aýtmaly zat şol Türkmenistana bagyşlanyp Türkmenistanyň problemalaryna, halkyň ýagdaýyna bagyşlanyp geçirilen şol mitingde ähli postsovet respublikalarynyň wekilleri bar. Birinciden esasy şol gelen adamlaryň arasynda Başgyrdystanly adamlar, watandaşlar gelipdirler. Türkmen kardeşlerimiz gollajak diýip bilişimiz ýaly başgyrtlar musulman millet. Olaňa öz problemasy bar. Russiýa Federasiýasynyň içinde. Ine Türkmenistany gollaýasyp gelipdirler. Ondan ýene-de Täjikistanyň wekilleri bar. Türkmenistany gollamaga gelenleriň arasynda. Olaryň arasynda ýene-de Kyrgyzstanly dogallamydan bar. Türkmenistany gollamaga gelenleriň arasynda. Ýene-de Gazagystanyň wekilleri bar. Dagystanyň bar wekil. Russiýa Federasiýasynyň bar wekil. Bir topar adamlar gelipdirler. Soňra Italiýadan bar wekiller. Bolgariýadan gelipdirler. Iki sany wekil bar, şo taýda Bolgariýanyň baýdagy bilen dur diýip aýtdylar. Gatyken gelen wekiller dünýäň dürli künjeginden şol Türkmenistana öz raýdaşlygyny bildirip gelen raýatlar bar, milletler bar, döwletler bar, ýa wekiller bar şolum. Takygy. Şolun hemmejigini adamlar ulokan taňry ýalkasyny aýdýar Türkmen halkynyň adamynyň görkezem gollawyňyz raýdaşlygyňyz üçin, duýgudaşlygyňyz üçin taňry ýalkasyny toýuňyzda gaýsyn. Gerek gerine ne Türkmenistanyň siz bilen bile täze dünýäde bilelikde ýaşlarymyz şo bagtly ýoly durmuş ýoly geçerler diýen mende ulokan umyt we tama bar. Sag bolun, edem kömekleňiz üçin, beren gollawyňyz üçin. Ine şeýdip bütün dünýä birleşýär. Ine şeýdip adamlar öz arasynda ýol tapýarlar, nädip täze durmuşy gurmaly, täze dünýäni gurmaly. Biz uruş bilen, kılıç bilen, yarag bilen dünýäni birikdirmeli däl. Biz ine söýgü bilen, ynam bilen birek-birege gollaw bilen birikmeli. Sag bolun. Bu gaty uly siýasy netijesi bar şuňky geçen mitingiň. Oýla çaryny, Zara dogan, beýleki Türkmenistanly watandaşlaryny hemmäňize ören minnetdar ak yürekden aýdýan şunu. Gaty begendirdiňiz. Sag bolun. Hormatly watandaşlar, şol geçirilen mitingiň video roliklary häzir jemlenip bir ýerde üýşüp bir umumy rolik düzüler. Getiriler, goýular kanallarda, menkide de taparagankyda da, oýly çaryňkada, ýene de beýleki ýerlerde de, mass medialarda da ýaýladylar. Ýöne şo gelmäkä öňünden şu hoş habary size aýdyn hem şu şatlygy Türkmenistanly milletimiz bilen paýlaşan niwaýdy otursun. Ine, görýäňizmi? Türkmenistanlylar nirde ýaşasa da agdy bir bolsa alınmajak gala ýok. Ine. Dün bizimkiler barıp hana Belarusyň halkyna öz raýdaşlygyny, duýgudaşlygyny bildirdiler. Bugün gelip şol töwerekdäki ähli postsovet respublikalarynyň wekilleri gelip Türkmenistana gujak açyp biz siz bilen diýipdi Türkmen halkyny. Bu hormat, bu syýlag biziň halkymyzy. Bu ynam biziň halkymyzyň gelejeginiň ýagty boljagyny. Men şunu şeýle diýip kabul edýän. Ören minnetdar. Her bir adamy, her bir şol mitinge gatnaşyjy, her bir gelip şol Türkmenistanyň halkyny gollayan adama, duýgudaşlyk bildiren adam. Bu zadyň gadyr gymmaty düýbünden öýtgeşik bor. Vatandaşlar,
Şu gelenlerin hemmejigine biz hemmemiz Taňry ýalkatyny aýdýar. Bilelikde siziň adyňyzdanam şonu aýdýan. Hoy olaryň ýurtlary, döwletleri güllä bessin. Şol sany biziň hem ata watanda Türkmenistan. Gatygy habar şu. Ine şu gysgaçyk habar bilen hem şu günki töhbet dersigim ýa çykyşym tamamlayan goý şu her bir öýde bir şatlyk boldy, her bir adam begentin hawa ine bize dünýäde ine şular ýaly inam bar, gollaw bar, araýdaşlyk bar. Öýüňize saglyk, sag oturma vatandaşlar. Ertire çelli. Hoş.